Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşun anagyrwa. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanyny web-saytymyzda iň köp okulan habarlar Prezident Berdimuhammedowyň çoğunlyda urmakçy bolýan täze şäheri. Türkmen diýiminiň resmiýetiniň yerli ilatyň fil suwundan çeken ejerini inkar etmegi. Bereket şäherine gelen filin senagatçylar we telekiçiler urlaşygynyň guruluşy firmalarynyň sepini açyş barada boldy. Bereketde fiilden ziyan çeken ýaşaýjylary öz günüňi görüňdidiler. Belarusda Türkmenistanly student ýaşaýan jaýynyň eýesini pyçaklady atly habarlarymyz hem iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Amerikan prezidenti Donald Trump'yň Türkmenistany ilçi bellemekçi bolýan diplomat hakyndaky gepleşik çekýär. Farab Türkmen özbek gümrük geçelgesinde raýatlar ökdölýär. Näme üçin olar Özbegistana gatnaýar? Belarusda Türkmenistanly student ýaşaýan jaýynyň eýesini pyçaklady. Berdimuhammedow täze şäherçäniň guruluşyny bir meňzeşlikden gaça durmaga çagyrdy. Türkmen diýiminiň resmiýeti yerli ilatyň fil suwundan ejir çekenligini inkar edýär atly gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmen görnüşleri 12-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Şeýlede okujularymyz, tomoşaçylarymyz Eýranyň demir gadygyna fil geldi. Moskwada Nowruz bayram mellenni. Owgan türkmenler gyýylaryň bilim almagyna ünsartdyrýarlar. Almaty aeroportuny Aşgabatdan gelen goşlaryň döredýän bulanmazorlugy atly video reportajlarymyzy köp görüpdirler. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Azatlygyň habarçysy Safar Mehmet Nepesguliýew Türkmenistany terk etdi atly habarymyz çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň golgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarsyz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Türkmenistany döwlet eýçiligindäki mallarçylyk puwdagynyň şuňky ýagdaý barada söhbetlen dowam etdirýär. Bu puwdakda garaşsyzlygyň başga ýyllarynda hem müňlerçe adam işleýärdi we Medowatda Sowet döwründen gelýän propagandaçy garasyny her 100 goýundan 110 gozy almakda edilýän tagarlarlar ýygyderli wagt edilýärdi. Soň türkmen mallary birleşigi döredilip mallarçylygyň döwlet eýçiligindäki puwdagyny reforma geçirildi we başyna giden korrupsiýa bu urdaky müňlerçe iş ýeriniň ýitirilmegine alyp geldi diýip ýerli synçylar aýdýar. Eýtem bu puwdakda edil şuň kugunny nämeler bolup geçýär, ýagdaý nähili. Biz bu soragy Aşgabatly ýazy mallarçylyk meselelerini ýakynan ýerleýän Amanrat Bugaýewa berýär. Amanrat, nowa sizden. Ýokşun, eger makul bilseň men ozaly bilen Türkmenistanyň mallarçylygyň 100 ýyldan gowrak bolal kıyabeýini gurrun bereýin. Baş üstüne ýöne gaty gysga saýsaňyz. Bor başardığımdan gıysaldan 1913-nji ýyl Rus imperiýasynyň ykdysadydan kalkynyň ýyl hasaplanýar. Şo kalkynç imperiýanyň düzümindäki Zakaspi oblastyna da bolupdyr. Zakaspi yerli gaziýeti, Zakaspiyskaya tuzemnaya gaziýeti, Aşgabat Rus dilinde neşr edilen gaziýetiň 14-nji ýylyň ýanwar-fevral aýynda neşr edilen sanlaryna şifakatlar getirilýär. 1913-nji ýylda Zakaspiyda atlaryň sany 47.220 etdir. Karamanlaryň sany 55.574 etdir. Dowurlaryň sany, ýani goýun geçiniň sany 11.574.653 etdir. Şoýl ýani 1913-nji ýylda Zakaspiyda dowurlaryň baş sany 2.900.000 manaselli artypdyr, köperipdir. Şeýerde häzirki Lewap welaýatynyň Daşow welaýatynyň Zakaspi oblastynyň Türkmenistanyň düzümine girmenligini aýtmak gerek. Şo ýyllarda Zakaspy'da neşr edilen gazetleriň ýazmagyna görä 19-njy asyryň aýagyndan başlap Zakaspi oblasty diňe Fransiýa döwletine tarjy goýunyň ýüňüniň 5000 daňsyny eksport edipdir. Her daňynyň 2 put ýani 30 kilogram bolarlygyndan hasap beretsen, 160 tonna ýüňüň Zakaspi oblastynyň Fransiýa eksport edildi bolýar. Harcı tohumның koyunның yüngü kımmat bahalı yüng hasaplı ne şoyulunda 19. asırın ayağından 20. asırın başından başlap hatta
Amerika'da eksport edilenliğini yazıyorlar. Inni yine de vakit 1980 yılda Türkmenistan'ın devlet ve hususiyetçilikteki doğrularının başlarının 12 milyonu yetenliği arşiv materyallerine aydılıyor. Bu hana şüpheli aramak gerek. Sebebi sosyalist cemiyette her husus hoculuğu 10 var, bir düğe ya da bir hır saklı mavrufa ediliydi. Hususi hoculuklar mağarların başlarını devletten gizlep ağırdı ve ediyordular. Şundan harap ürettim. 1980 yılda Türkmenistan'ı doğruların başlarının 13 milyonunun az olmanlığını tasdik etmek mümkün. İnni şuna gelsek, karıştırlığın ilkinci yıllarından başlayıp Türkmenistan'ı umman mağarlarçılık puğduğu doğru dargadırlı ve şol Türkmen mağarları deyip görüldülen asosiasya mı birleşik mi bir mağarlarçılık puğduğunun başından inen bir kara afet olur. Ama Murat, ne için bu beyle oldu? Bu Türkmen mağarları şu bir reform için dörödüldü. Tapar Murat ne hun aytmağına göre? Vakşo meselenin satak yeri reforma diýilýänine, ýogum bolmasa reforma diýilýän bir garaşdyrdyň öňü firasynda, ýani Gorbaçowyň üýtge gurmak zamanasy diýen döwrümizde başlanypdy. Kolhoz ýa-da sowhoz adatça 1000 ibaret türüni şertname esasynda şahsy adama kärinnesine berýärdi. Kolhoz sowhoz kärinnese hak keşdep tölemeyädi. Bu ýerde baglaşylan şertnamada her 100 ene oýunun ortasy 80 uza almak gözüňde tutulýardy. Şonuň 40-sy ýagny 50% kolhozyňky, sowhozyňky. Qarary sen 80'den näçe köp alanan bolsaň, 100 alanan bolsaň, 110 alanan bolsaň, 40'dan galan kärinnesinki. Şol hak keşdegin yerini tutmaly. Ýene de şol şertnamada şol 40'dan alınýan ýuňda 50'den kärinnesin de kalgosa ol paylaşýardylar. Onuň ştaýdy ýene o tarapy şol boyun alýardy hökümet şertnamada. Döwlet eýsligine tarap ýani kalgosa ol sürüni o tim bilen 50% bahasyna üpçün edýärdi. Ýani kombu karmanyň 1 kilosy 20 köp bolsa, şoň 10 köpüni berýärdi. Näçe şol kärinnesini alan tarapyň. Aman da şu döwürde mağarlar kärinnesini alan adamlaryň aýtmagyna görä ýa-da häkimet wekilleriniň tasdiklamagyna görä bir iki tarafa da peýdaly bolupdy. İki tarafym mağarlarçylykdan girdez alyp ugrapdy. Hem soň näme boldy? Bu ýerde näme bolup geçdi? Bolup geçende çeýle şol döwlet eýetçiligine kolhoz sowhozlaryň bir raýatyda mağarlarçylyk bilen meşgullanýanlara ählisi ýapyldy. Onuň beýlek meselen garly ekmek ýa-da gowy çekmek bilen meşgullanýan kolhoz sowhozlaryň da mağarlary elinden alınıp bir şol Türkmen mağarları diýilen asosiasiýa verildi. Hem de öz başyna daýhan birleşikleri dörödüldi. Gözüňe getir bir owada ikram daýhan birleşigi we bire garly ýa bolmasa gowy çek beýlek daýhan birleşigi bol Türkmen mağarlarynyň daýhan birleşigi şu dörödläýän wagtynda 110 fan daýhan birleşik dörödüldi. Ýurtda gönnün mağarlarçylyk bilen meşgullanýan. Şo döwürde her günne diýen ýaly edil häzirki ýaly toy bayramçylyk geçirilýärdi. Şonda da Türkmen mağarlaryna değişli türlerden oğurlap doğrular getirilýärdi. Her günne diýen ýaly bir ýurtda beýik serdarın, beýik Türkmen maşynyň başçylygyna diýip sadakalar berilýärdi. Şol sadakalarym berilen wagtynda şol Türkmen mağarlarynyň daýhan birleşiklerinden getirilýärdi. Özüm şolary hasapdan çykarylan okdy. Şol plan şäher üçin çalyp netijede näçelep çopon onuň belli etraplaryň häkimleriniň mağarlarçylyk bilen meşgullanýan orunlary bulan gözüniň hemmesini türmede açdylar. Siz mağarlar dargatdyňyz diýip mağarlar dargadan welin döwlet özü bolan başyndan mana urdum şaharykdan peýdalanyp düň kun 10 fan doğru bolan bu kunyň wezipetinden ertesine bir küstürli suwseçilikdäki doğrulu boldy. Ama Murat, eýsem Sapar Murat Niyaz döwründe mağarlarçylykda edilen ýykkynçylygyň, weýrançylygyň soňra iýiz salynmadymy? Soňky hökümet bir ýagdaýa bir analiz berip bir ýagdaýlar düzetjek bolmadymy? Şeýle çemeleşmemen bollu diýip hasap edýän bolmanyna kagyz ýüzüne
diýdilen şeýle hereketler bolly sebäbi şol türkmen mahallar assosiasiýasy dolu ýatyryldy sebäbi şoňa selleýär şu başda döredilen 110 handay han birleşen hany bir eýýam 40 diýeten okdan soň kıyal ol kärinde adam ýatyrylyp diňe adamlara aýlyk tölemeli edildi göni munda kelle hany gat goloy boldy sebäbi şol toy şagalan öňkü sadakalar dowam etdi. Kärelere ýygyderli getirilýär ýönüş mahallasyň puwdonuny ýygydan ýetdirelligini döwlet täsirligine mahallasyň puwdonuny ýygydan ýetdirelligine şaýatlyk edýän bir topar gytaklaýan zatlar bar. Öň her hepde Türkmen telewizionyasynda berilýärdi, Türkmen medeniýetine ýazylýardy. Toy sadakasy bir zat tapdylar. Öňkü Serdarın baş sağlığına deyip verilýän sadakadan adyny toy sadakasy ýetdirdiler. Şolaryň döwlet täsirligine mahallaryň haragyna edilýärdi. Ine soňky 2 ýylda toy sadakasy ýatdy. Gepem ýok, gurrun ýok. Plan ýerde toy sadakasy berildi diýilýän gurrun ýok. Diýmek mal galmady bolmaly. Ýagny onda şu elektrigiň, togyň, suwuň muçulugy bilen şu sadaka muçulugy hem belli bir derejede azalypdyr da, ýetgözülipdir da. Doğru, gaty dürtdeňişdirme edil şeýle bolýar. Şol sebäbi döwletiň yüzüne girip 2 dowary toy sadakasy diýip soňra 4 dowary özleriniň suwesligine getirmek möwrit tamam boldy. Indi muňa bir hasan şaýatlyk edýän zat geçen ýyllardan bir edil şu döwrüne mart, fevral aýynyň aýagyndan aprel aýynyň 20-lerine selli Türkmenistanyň ogluk guly almak mevsimi kampanyasy dowam edýärdi. Ine şu hakynda geçen ýyl onların kıyınlar ağırlıydı, adam bolsa berýärdi aýna. Döwlet mallary köpelýär, plança ýene oýundan plança gulanýar, zat bir 2 gurrun edilýärdi, bir aýdan da bir video sujetler görkezilýär telewizionyada. 2019-njy ýylyň ogluk guly mewsiminde şu zatlar hakynda nemek edilýär, ne radio telewizionyada gurrun edilýär. Amanrat elbette ulur puwdogyň döwlet täsirligine mahallarçylygyň ýitirilmegi döwletiň ykdysadyýet üçin ullokan urgu ýöni bir ýerde näçerek meçherde iş ýeri ýitirildi diýip saklaýaňyz. Ay bolmanyň bir in ağzyndan gönlünden göni çopon soluk ýene ýady bolmasa o mahallarçylyk bilen meşgullanýan hozurluklardaki avtologlara, tehnika ýene gaýry erkedýän şopurlarda doşanyň in bolmanyna ýurt boýunça 100 000 adam iş oruny ýitirenler. Bir bolup geçen aýlygyň käde liwatlandyrasyn welýär Türkmeniň ata-baba mesleğini ogolaryň köpüsi boşak galdy adamlar etwenjini ýitirdi. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen Türkmenistanyň döwlet ýetirgindäki mahallarçylyk puwdogynyň şuňky ýagdaýy barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir mesele barada size nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kawulla Kawarçymyz Şaýmerdan Ulumrady. Şaýmerdan uly soňky günlerde, soňky hepdelerde ýağış ýağmur sebäpli tebitde adamlaryň ýaşaýan ýerlerini sil suwlar basyp ullokan weýrançylyk, ullokan zaýatçylyk edýär. Eýsem Owganstanyňky ýagdaýlar nähili, hususan Owganstanyň demir gazygyny ýaşaýan türkmenleriň hem ýaşaýan ýerlerini sil gelenligi hakynda maglumatlar bar. Owa şol Faryap vilayetinde Türkmenistan bilen serhetleşen Faryap vilayetinde hem Jowzan vilayetinde şu köp sil gelip obalary bastı, hususan Türkmen oballaryna sil gelip weýrançylyk köp weýrançylyk etdi. Häzir hatda şu Jowzan vilayetiniň merkezi Şygyrgan şäherine de sil howpy abanyp dur. Ondan soň Anyhoy etrabyna, Hançarbag etrabyna, Garamgol, Gorgan etraplarına da häzir sil suwy howp abandyrýar. Şu Dowladabad etrabyna köp weýrançylyklar etdi. Dowladabad etrapynda şu Türkmen obalary sil suwundan weýran boldy. Aňyr tarapdan gelip sil suw bastı. Ondan soň şol Jowzan vilayetiniň hatda Akça etrabyna da häzir sil suwy howp abandyryp dur. Ondan soň şu taýda sosaltyklar diýe başga obalar bar. Şol obalara sil suw diýrenip basjak bolup dur. Häzir şüpli sil suwundan köp ziýan çekip otýar halk. Şaýmerdan uly şunuň ýaly ýagdaýlarda adamlara daşardan eýleden beýleden bir kömegi ýetişilýär. Bu owgan türkmenleriniň fiilini ejir çeken adamlaryň şu kömek meselesine nähili, olar nähili bu ýagdaýdan baş alyp çykýarlar, olara nähili golluk edilýär.
Şu arada maglumat berseňiz. Bärde sil suw mana täze bir 2 gün bäri şu sil suw basyp şeýle ýagdaýlar bolup dur. Onuň üçin kömek ýetişen ýok. Henüz ýöne kömek dip ýüz tutarlar. Şu Awganystanyň adatdan daşary ýagdaýlara garşy göreş boýunça adarasy var. Şu tarapdan kömek edilýär. Böyleki insanperwer guramalar, başgalar kömek az kem etýär. Hem barly guruply adamlar hem şonyan sil suwundan çykkanlara kömek edýär. Çadır diýdi, başga diýdi, azyk ýemet şeýle kömekler edýär. Şu kömekler ediler diýen umytlary bar. Henüz kömek edilen ýok hiç kimeden. Ol täze bolup duwaka indi ol İranda bir näçe gün öň, Türkmenistanda bir näçe gün öň sil suw gelip oýrançylyk eden bolsa bul Awganystanda bu da täze bol 2 gün märşeli ýagdaýlar döräp dur. Onda Saýmerdan bolsa 26-njy martda umman sil gelipdir de Awgan türkmenleriniň ogalaryna şeýlemi? Hawa şu 26-njy martdan bäri sil gelip ýöne o Herat vilayetinde öňrek hem şeýle sil goýrançylykları etdi. Bu Demirgazyk Awganystanda bolsa 26-njy martdan bäri şeýle ýağmur köp ýagyp şu sil goýrançylyk edip oty sil gelip dur. Indi şu ýykylan jaýlaryň ýa umman ýaşaýan ýerinden göçmeli bolan adamlaryň sany barada maglumat barmy? Henüz täze bolandan soň onça bir anyk maglumat ýok. Ýöne olurça oba şunyan goýrar bolup çünki bärde Awganystanda üýler hem şo palçykdan ýasalanda. Şonuň üçin onuň derre goýran etdi. Ol bir nemeden bir kerpiç biçen kerpiçden ýasalmandan soň şol goýrançylyklar bolup köp obalar ýumurlan halkyň üý jaýlary goýran bolan. Häzir hatda şu Şuburgan şäheriniň jaýlaryna da sil suw hop abandyryp dur. Şol sil suw hop abandyr ýa-da halka düýdürsem berildi. Mana hemmeňiz häzir bolun. Sil suwundan şol Şuburgan şäheriniň halkyna düýdürüş berildi. Nähili berildi şol düýdürüş? Metbuat arkalymy nähili berildi? Metbuat arkaly böyleki sosial media arkaly, metbuat arkaly hemme jar etdiler. Hemmeňiz taýýar bolun. Şol sil suwunyň gidýän uğurlary açyk bolsun, ýapyk bolmasyn. Şol sil suwunyň gidýän uğurlarynyň bir oba bolan zat bolan şonuň öňüne açyň sil suwunyň öňüne açmasaň köp goýrançylyk eder diýip halka düýdürüş berildi. Sil suwy gelip barýar, sil suwunyň gelip barýanlygyny öňünden habar berýär halka. Şu yerli hakimiyetler, başka idaralar var. Onu hatta sosyal medyadan bir-birleri bilen şonu habarlaşıp öňünden habar berýärler. Şeýle sil suw gelip dur. Mana sil suw köp goýrançylyk eder. Şonuň üçin hemmelesip bu sil suwunyň alakçylygyna garşy göreşip bile göreşeli. Bu halkam hökümet bilen ýardamçylyk etsin, bilelesip göreşeli diýip şeýle ıglanatlar etýärler da. Indi bu ýagdaý dogrudan hem şu habarlyk, şu daýaçylygyň az bolmagyna belli bir derejede täsir edýär da şeýlemi? Hükman täsir etdi. Şol habarly bolmasa birden gelip basya sil suwsy ot belasынан suw belasынан diýilýär da. Şonuň diýilýäli ol suw belasyny öňünden habar berse şo soň halk tiýarlykda bolýar. Şol tiýarlykda bolsa bir jan pedalary ýani jan itkeler bolmaz, ýani mali itkeler bolmaz ýani. Şonuň öňüne alyş üçin hökümete ýüz tutup ýa bolmasa halk başga guramalar bar bärde. Şol guramalar kömek etýär. Bir halsa diýip zat diýip şonyan zatlar soň gumdan dolup soň alyna goýup şeýle işleýärler bilen häzir işläp başladylar. Şol sil suwunyň gelip az ýan ýetirajak ýerlerini o sil suwunyň ugry üýtgärýäne şol sil bur diýilýär. Sil suwunyň gidýän taraplaryna gönükdirmek üçin şeýle çäreler görülýär. Doğrudan. Indi Saýmerdan ol bu silliýän zat, suw joşma silliýän zat täzelik däl, asyrlar bolup gelýän zat, şoňlan birlikde de bir adamlaryň ýaşaýan ýerlerinde öz tejribeler we silin gelýän ugrunu bilýärler. Umman 40 ýyldanmy, 30 ýyldanmy, 10 ýyldanmy näçe wagtdan gelýänini umman bilýärler, saklaýarlar. Umman şuňa hasap etipler we indi şu ýagdaýlar bilen baglykda şu sil suwunyň ugrularyna guruluşyklar edilen ýagdaýlar barmy? Şu ýagdaýlary öňki tejribeler äsgermän. Şeýle kynçylyklar bar. Şeýle çünki yer ýurt täze halklar köpelýär, adamlar köpelýär, artýar, ilat sany artýar. Şonuň üçin şu sil suwunyň ugrunda geljek ugrunda da şonyanak binalar galdyryp üý obalar edilip şeýle ýagdaýlar bolan. Şonuň üçin mana bir geçen ýyllar uzak gurakçylyk boldy. Şol gurakçylyklarda sil zat gelmän, şol obalar edilen üýler galdyrylan. Şeýle ýagdaýlar bolan da sil bir tabiatyň nemesi de hemişe de bolan o yeniden bolar, häzirem bolup dur. Şonuň üçin şonuň öňünde sil suwunyň öňünde jaýlar edilip şol silin akyan ugurlary ýapylyp bent bolanda. Şonuň üçin goýrançylyk köp edýär. Doğru. Saýmerdan elbetde bir ýagdaý biz umman bu sil tejribelerini Awganystanyň türkmenleriň sile garşy göreş tejribelerini geljekki gepleşiklerimizde hem sin eder. Häzirlikçe
Gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunuz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşigimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.